Berqarar döwletiň täze eýamynyň galkynçda urduny hormatly prezidentimiň ýol başçylygyna milli ykdysadiyetimiziň esas budaklarynyň biri bolan gurulşyk fenatyny gowunyrjy netijeler kazanýar. Aýratynam gurulşyk ferişçiler senagaty ýokary diýipgini ösürilýär. Yerli çygymal ferişçileriniň netijeli ulanmagy diňe bir ýurdumyzda däl eýtim daşary ýurtlarda da ul islegden peýdalanýan gurulşyk ferişçileriniň dürli görnüşlerini çykarmagy mümkinçilik berýär. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzda kiçik we orta telekeçilik hemme taraplaryn gollamak bardak amal aşyrýan özgertmelerinden ruhlanýan senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň onuň partiýasynyň agdaty bolan Giňderi Husus Kärhanasynyň Balkanawa şäheriniň golaýyndaky önüm hanasynda da dürli gurulşyklarda ulalýan suwdan we şeýgden goraýjy örtük ferişdesi öňürlýär. Ma'lum bolýar bu islegli önümler taýýarlamakda polimer we polipropilen önümlerinden ibaret bolan dokulmadyk matalar we alümin gatlaklary hem de bitum ulanýar. Önümiň bu görnüşi ýerasy we ýerüstü gurulşyk işleriniň ömrüni uzaltmakda, çygydan goramakda möhüm ähmiýete eýdir. Goçoň şunym Husus Kärhananyň öndürýän önümlerini isleg ýygyderli artýar. Giňderi harit nişany bilen önüm öndürýän Kärhananyň önümleri içerki bazar bilen birlikde Gazagystan, Awganystan we Özbegistan döwletlerine ugrudylýar. Ýyllyk tassama kuwatlygy ýokary hilli, dünýä ölçeglerine laýyk gelýän önümiň 1 million ýene metrini öndürmäge niýetlenen Kärhananyň önümhanasy döwrwap enjanlar we teknologiýalar bilen ygtybarly üpçün edilipdir. Kärhanada önüm öndürmek üçin gerekli çygymal kenar ýakasyndaky şäheriň neft gaýtyny işleýän zawodlar toplamyndan şeýle yerli husus kärhanalardan alınýar. Bäteşik okyply önümler öndürýän husus kärhananyň hünärmenleri ýurdumyzda kiçik we orta telekeçilik ösürmekde. Hususy iş şäherleri hemme taraplaryn gollamakda döwlet derejesinde edilýän aladalar üçin gahrman arkadamyda hem de arkadalyk gahrman ferdarmyda hoşallyk sözlerini aýdýarlar.